Aşgabatyň döwlet dermanhanalarynda insulin lokmanlaryň nätaglara ýazyp berýän reseptinde görkezilýän möçberde berilip başlandy. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň 10-njy ýylynda habar bermegine görä, şuňlar insulini paýtagtyň käbir dermanhanalarynda, şol sanda Aleşer Nowaý köçetindäki dermanhanada alyp bolýar. Şuň meniň tanşym özüniň maýyp dogany üçin insulin aldy. Bu ir hem däldi. Hiç bir problemi bolmady. 3 ampula ýazyp berilen bolsa, üçüsini de eline berdiler diýip habarçymyz 10-njy ýylynda aýtdy. Insuliniň 50 litrliligi barada bu agdalan dermanhananyň özünden maglumat alyp bolmady. Türkmenistanda insulin diňe döwlet dermanhanalarynda berilýär. Süýji keseller üçin niýetlenen insulin saglyk ýaşlandyryş şahadatnamasynyň esasynda lokmanlaryň ýazyp beren resepti boýunça döwlet dermanhanalarynda muht berilýär. Hususy dermanhanalarda insulin satylmaýar. Paýtagtda insuliniň gytçylygy maý aýynyň başynda döräpdi. Azatlyň habarçylarynyň beren maglumatlaryna görä, döwlet dermanhanalarynyň öňünde şonda uly nowatlar emele gelipdi. Diabet süýji keseli nätaglar üçin iňen wajyp bolan insulin resepti görkezilen sandan has az möçberde berildi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy şuňlar Aşgabatyň döwlet dermanhanalarynda insuliniň 50 litrliliginiň ýagdaýy bilen gyzyklandy we ony almagyň tertibini öwrendi. Onuň söýlerine görä, ýa-ni ýakynda täze bir düzgün girdilipdir. Ýagny ulanylan insuliniň gaplaryny dermanhana tapşyrmaly edilipdir. Başda lokmandan resept ýazdyryp almaly, soňra insulini dermanhanadan almaly. Emma indi öňkü resept boýunça alynan insuliniň gaplaryny dermanhana tapşyrmaly. Bu belkide insuliniň bir kanun satylmanlygyny subut etmek üçindir. Meniň tanşym bu täzelikden habarsızdy, emma oňa dermany berdiler we indiki ýedek ampulary getirmegi soradylar. Indi nowatlar hem ýok diýip habarçymyz aýtdy. Habarçylarymyzyň söýlerine görä, häzirki wagtda süýji keselleriň çekýän kynçylyklarynyň ýene biri sanjym üçin gurallaryň şpritslerin ýetmezçiligidir. Ýörite dozaly şpritslerin ýetmezçiligine degişli problema bar we näzaglar olary ören aýap ulanýarlar. Köpleri olary daşary ýurtlardan getirip berýärler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri aýdýar.